السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا سيد المرسلين، شفيع المذنبين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah Teala hemmenizin taat ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetlerinizi ve tamam duayı hayırlarınızı lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavm-ı hişiniz, inatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gönülmek, yüze aklık versin inşallah. Huda-i Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, dinimiz, dünyamız avatlıkta yaşayalım inşallah. Geçen haftede pek Allah'ın köklümüğü bile Peygamberimiz gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin 57. yaşında Safar ayda bolan vakıan biri, Hazreti Hubeyb radıyallahu anh 10 sahabe edip Mekke-i Mükerreme'yi veripti, 10'usu da şehit boluptu. Ve Hazreti Hubeyb da ahirki esir olup kafirlerin eline düşüp dara asıp nayda bilen çömdürülüp öldürülen sahabe oldu. Aham geçen hafta vade verdik, Hazreti Hubeyb'in bir gürrüğü galli, Hazreti Ömer'in halafet vaktına, halife vaktına, emirül müminin vaktına bir vaka olupdur. Şol vademde vara, şol gürrüğüde Hazreti Hubeyb'in ruhunun hoşluğundan süreyimde olsa, şonu hizmetine de yetirip, on iyilinden önkü siret Resulullah'ın yaşayışının gürrüğünün iyilini alıp gidersin inşallah. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh halafet vaktinde Şam şerifte, Şam diyen yurtta, Şam diyen yerde kadimden bir İslam barmaqadı heyuri tacirlen bul yeri, bir merkezi ticaret bulunyan yeri, dünya boyunca yakası belli bir temettüllü yermiş. O tak bir hesap şuda adam iyi vermeli olyanmış. O tayinlerinin bolçuluklarına, havasının qavdığına, pulun ve eginmaşın ve kızıl kümüşün kâlliğine bariyan adam ağlanamasını peyveri hesap şuda verin, takva, Hudayi, dünyak ağlanmacaqraq, onun verin kefine ağlanmacaq bir sahaba, bir şutak bir farmandar iyi vermeli olupdur. Aham Hazreti Ömer radıyallahu anh oylanışıptır, kimi versem qam deyip, sahabaların içinde Hazreti Sa'id ibn Amr diyen radıyallahu anh şol sahabani men yanıma bir getirin deyiptir.
Hazreti Sa'id ibn Amr qawqulagasan hewre ulqan gurrunma men burrun izinden dersinne kan durmarın özümüz dersimiz aleyli bitir bir muhim ulqan gurrunlerden. Hazreti Sa'id ibn Amr çağırıptır Hazreti Ömer yanına. Geliptir seni Şam diyen yurda iyi verecek şu tayının valisi olmalı, hakimi şehri olmalı, şu mantığın, şu yurdun kendi şehrin üstünden gözleyip veren olmalıdır. Aham Hazreti Sa'id ibn Amr bir dünyadan bir bizar, ibadette yatan, bir dünyanın tecemmülatından düp yüzün öwren bir sahabalan birimiş. Ey emirül müminin, meni bizada salmasana deyipdir. Bir yurdun men hakimi olup, bir ulqan mesuliyet meni maňa salmasana deyipdir. Hulasa Hazreti Ömer da maňa bir neçe kepler aydypdir. Barmaly, bize kömekleşmeli, dine arka olmaly, bir nefer mesuliyet boyun almaly bolar deyip maň boyunna daqyp meni zenanasy bilen bile iyi veriye Şam maşin. Aham zenanasy bi Hazreti Sa'id ibn Amr radıyallahu anh şu taýynyň hakimi bolwati, ulusu bolwati, hükmetýäni bolupdy. Zenanasy bireme gowrak öýde, gowrak egin maşda, gowrak iýbiçide ýaşamaga hewesligini belli edip adamsyna bir gurrunlary aýdanna adamsy bir gurrun aýdypdyr. Bir mübarek cümle aydypdyr zenanasyna. Ey ayallypdyr. لقد كان لي أصحاب سبقوني إلى الله تبارك وتعالى وما أحب أن أنحرف عن طريقهم ولو كانت لي الدنيا بما فيها. هاي ayal qawji eşitipdir. Menden önce kan sahabalar dünýeden geçti. Öz ajalyna ya şehit boldular. Peýgamberiň sahabalary men dostlamdy. Dünýäň tejemmülatyna allanmany dünýeden geçdiler. Sen kefine gire kana men dünýäk allana kana olaň ýolundan çykamaryn ipdir. Eger tamam dünýä içinde akidatlary bilen maňa berseler, oňa hoş bolup da ol Resulullah'ın sahabalary we mende ýoldaşlamdy, olaň alyp barýan ýolundan çykamaryn men ipdir. Hatirin jebe-jem bolsun ipdir. Allah Ta'ala'n teyyarlan cennetine gaşyn tamam sahabalara geçikdi. Men inşallah şolun ýerini tutup da cennete de bararyn inşallah dipdir. Sen ne şoňa gözüň tüksen edip, denanasyny razy eden bir şejerek bir takwa sahaba. Aham Hazreti Ömer asl gurruna girip gelýär. Hazreti Hubayb bahrada diýip da bu gurrun. Bir wagt Şam'a baranna Sa'id ibn Amr'dan razy mısınız deyip adamlardan sorapdyr. Adamlar hemmesi biz men gowur ýasipdirler. Gow adam intikab etipsin. Ýöne bir tofara aýdypdyr, şundan biz şikayetimiz we bir neçe aýby başyň diýipdirler. Biri la yujibu ahadan bil-leyli. Gün ýaşandan soňra adam gafsyndan bararlyk täşiň diýipdir. Bir gün ýaşandan soňra tataşyp bolan akşyňa diýipdir. Bir hakime şäher ulqan adam milletiň işi düşýär barama Allah'şyňa diýipdir. Ýoksa öýdi gowa adam diýipdir. Gijelerini asys tap bolan akşyň diýipdir. İkincisi ve lehu fi'ş-şehri yawmani la yahrucu fihima ilayna ve la narahu fihima. Her aýda 2 gün molýa diýipdir. Onu da ikun günnüdülen bile görüp bolan akmanna diýipdir. Her aýyň içinde her 2 hefteden bir güni başyň mydam diýipdir. Her aýda 2 gün asıl görüp bolan akşyň iýeren hakimiňi diýipdir. Üçüncüsi ve uhra la hilete lehu fiha. Üçüncüsi abbenäň şaý takwasyň biz maňa palanda da diýip biljek dälipdir. Wagt ödünden gitdi gaşet ýaşy diýipdir. Täwede açylýança göz düşüp durmaly bolýar diýipdir. Ve hiye ennehu ta'khuduhu ghaşyatun beynel hin wal hin. Wagt özünden gidip ýatýar sahaba diýipdir. Aham Hazreti Ömer radıyallahu anh öz ýanyna aýtdyr: "Allahumma inni a'rifuhu min hayri ibadik." Hudaýa men bi Sa'id ibn Amr'y
hewre qowadymmy kadipmi iyi berdim diýipdir. Men naşy hewre ferasatymda bir neferi nezerim beremde, bir nefer barada hat suramda ýaňşyan däldirin diýipdir. Said barada ýaňşadymmy qamay diýipdir öýandan. Bir nämet ýakan bijirek hakim bolup adamlara dogry ýetişip etmäni kädi bir dertdi barmy geň zat diýip Ohm Said'i öz ýanyna çagyrtdyr Hazrat Ömer. Näme diýäň diýipdir, adamlar senden şikaýetleri var diýipdir. Hazrat Said ibn Amr radıyallahu anh sayramana başlapdyr. Fa wallah laqad kuntu akrahu zikra as-sabab. Bilen delillerini aýdatma gelenat diýipdir. Ozallanna basır etip gelişim diýipdir. Men oğrunça edip beren işlemdi diýipdir. Emma bir dawa orta düşdi. Halife Emirul Müminin menden istäweti, milletin şikaýeti orta gelip duran bolsa, hop men aýdaýryn diýipdir. Ýoksa aýdasyma gelenak diýipdir. Amma qawluhum la ujibu bil-leyl. Olar aýdýa gijedir tataşyp bolanak diýip aýdýa. Men şu hakim bolanım märi, men şu ýurda intihab etip berenin märi, dünýäk allanaryn maqam diýip özüm gorkup gidip bännipdir. Onun munyň owadan kefine allanaryn maqam diýip, kärrek pula allanaryn maqam diýip, zol gorkuda diýipdir. Oham giyeceğimi bükülli ibadatyma goýdum, öz hesap kitabyma goýdum. Gün ýaşandan soňra özüm bilen Hudaýymyň arasyny munajata goýdum. Wa şunu men ýalňyşdym maqam, biriniň göwnüne degdim maqam, dünýäk allanyn maqam, günni öz hesabyň daşyna aýlanmasaň adam allanyp bar ýa-da dünýeden diýipdir. Ja'altun nahara lahum wa ja'altul leyla li rabbi. Günni tamam şu adamlaryň hyzmatyna bolup ben giyeceğimi özüm bilen Hudaýymyň arasyna wagt goýdum diýipdir. Odal aýtjak däldim diýipdir, çärem bolmanyny aýtmaly bolupdym diýipdir. Wa ja'altul leyla li rabbi, akşamy Hudaýyma goýdum diýipdir. Hesap kitabyma goýdum diýipdir. Wa amma qawluhum inna li fi'ş şehri yawmayn la akhruju fihima. Emma biler aýdýa her aýda men 2 gün çykyp bilmeýänli aýdýa. Leysa li siyabun ubaddiluha. Wali olup, hakim olup, edafe evin maş almayın, Hudaýa mesuliyetim ma diýip, birçi köýnek balagym ma diýipdir. Çalşyrarykdy başga evin maşym ýok diýipdir. Men çalşyrakan onu yer ýaly ýok diýipdir. Her iki hefsiden bir ýuýan ýa ýudurýan diýipdir. Gurýan çekilişmeli bolýan diýipdir. Gece ibadatymda bolýan diýipdir. On bir halwat ýere baryp oğrunça ýa özüm ýuwaýan, ýa denanasy ýa ödi. Ohm gurýança 1 saat wagt geçýär. Ohm maful wagt geçip öýlerrek da baraýan. Aýda 2 wagt görünmeýänimde şimen delil diýipdir. Oňa muňa büýürtde durmaýyn, oňa muny nöker tutan ýanak bolmaýyn, özüme ur Hudaýdan daşalarmy maqam diýip gorkup, hadymda tutunmany, özüm ýuwup özüm serip şeýtip geçip bännipdir. Hazrat Ömer gülümjiri beripdir. Elhamdülillah. Ey şeýlede maqad ýadım deýip saňa diýipdir. Bir delilsiz däldir diýipdir. Onda üçünji näme sen wagt bihuş bolýan, gaş edýän, özüňden gitýän diýipdir. Am Hazrat Said ikowünden ýaşakmany durupdyr. Wa qala faqad shahidtu masra'a Khubayb radiyallahu anh bi Mekkah al-Mukarramah وقد حملته قريش على الجذع وهم يقولون أتحب أن محمدا صلى الله عليه وسلم مكانك وأنت معافى سليم في أهلك وقت يبتر قلنا شيء من الأضل مكان adamları Hubeyb'i ellerine naydalıp çöndürttüğü qala men şonda kafirlerin içindedim diýipdir. Ýöne elime naydalyp çöndürmäkdim diýipdir. Ýöne şonuň arasynda gözläp durulgyň içindedim men diýipdir. Oham şonda kafirler ellerini naydalıp Muhammed sen yerinde bolsa razymyň diýip aleyhissalatu vesselam şoňa çöndürüp aýdykdyğı qala Hazreti Hubeyb de jogap beripdi. Geçen hepde geçti kamil görünümi. Men yerime görünmedimen. Rasulullah jan oturan öýünne bir tikenne dürtse men razy del. Tiken dürtmesin emma maňa naydalar çömü bersin diýip aýtdy diýipdir. Şo ýadyma düşenne ey men şoňa hiç sat kömek bermeýänlerin, Allah'ın bendesine kömek bermeýänlerin ýöne doňup gözläp oturup durun diýip Hudaýdan özüm gorkup, aklym çaşyp özümden gidip baryp da bir huş bolýan oturup berýän diýipdir. Men gaş etýänimi şondan çürüýüm diýipdir.
Am Hazret Ömer Torakanımın kucaklap, ağlap, maňraýyndan okşapdyr. Ay ozolla sana şeylidir diýädim deyipdir. Guruhi ameldar uzlet neşin, qadamhay khaki demi ateşin. Neşayet bedaru deva kerdişan, ke kes muttali' nist ber derdişan. Ço badan penhan o çala kuy, ço sengant khamuş o tesbih kuy. Seherha begeriyant, senden ki ab furuşuyet, az didişan kuhli khab. Ey bilir näjir adamlar bolupdyr. İman bilir näme edipdir ey? Kafir wagtyna gözläpdi naýda çomdurylypdyka. Imme mun ýürüni iman girenden soňram muni odol müzik ýany, gurk ýany adamlykdan çykap inni goýun ýaly adam etip goýapdyr biler ey. Odol wehşilik heýwan ýany bolup ýaşap biren adamlary inni asmanda uçup biren pirişte ýaly goýadym etip goýapdyr biler ey. İmanyň edýän işi. Allah Ta'aladan dökülýän nuruň edýän işi. Bular heýwanlykdan, derendelikden, onumun didim etip dörmekden perişte ýalet goýapdyr bu adamlary. Kafir wagtynda nähillidi, indi musulman wagtynda näme gurrunlar aýdypdy bular. Bular özlerini hesaba salyp durşuny gözden Rasulullah janyň bir aýdan kefini eşitipdirler daglar. Bir adama musulman doganyna kömek gerek wagtynda kömek bermeseň, Hudaý da sana kömek gerek wagtynda kömek bermeli ha diýip Rasulullah aýdan sözi bar. Şoňa men kafir wagtymda amal edip bilmedim diýip dagy akylyna da illimdir özünden gidýär ya bula. Bizim mümin musulman Hazreti Said ibn Amr da musulmanmış. Ey musulman dost, eger birler de şolaýanak bolanmalsak ýer näme bolar? Ýaşap beren dünýämiz näme bolar? Cennet bolar. Onu bir yerlikten çıkarakım be. Bir hiç bulurdu onunla bir yerin yüdü. Her kim şizirik nuri ilahiye kark bolup duran malsa, şeyittirip musulmanı rehimli olsa, yon edip birin cevaplarını özde. Egin maşını özde, giyce abadatını özde. Men palan buğa Hubeybi kömek bermedim dişini özde. Bilir imanı girinden sonram, musulman bolundan sonram özümüze ders alaylin. Bilen kaygılarını yerde düğünü ödde, bilen fikirleri yerde, bilen bernamaları yerde. Bizde mümin musulman ha. Musulman doğanını edip duran ýagdaýlaryny ödde, musulman doğanını yüreğinin yanşını ödde. Kaş biz musulmanlarda kalbimiz saf bolun bolsaydı. Kaş nuri imanın içinden la ilahe illallah ve Muhammedur Resulullah deyip qarqaluna ilahi bulun bolsaydı. Men palana ahunun ýerine düşýän nipde, palana ahunun ýerine düşýän görünni kafir görünýär bolup, birki kafirden nejisräk adam görünýänak bolup, haýp elinden zat gelnek ýoksa öldüräjek bolýar. Musulmançylyk maýşy. Çyndan la ilahe illallah içinde ýaşamak maýşy. Yönü qur bahilçilik bilen, qur hesadat bilen, qur şeytana yoldaş bolmak bilen, kafira şo jere qahar ýelenak, Hudaýyň düşmanyna şo hille qahar ýelenak, emme şonu görende jinatlanyp, öldüräsi gelýär, hiç tatda ýok ýerinden. Kaş şizirek bir içi garalyklar musulmanlaryň arasyndan aýrylyp, Allah Ta'alaň mehabbeti we ulu gaýgylary Hudaýyň rezaýaty bolun bolsaydy. Wagtyňyz kän almaýyn, Rasulullah janyň mübarek ýaşaýyşyna gireýli. Bu gürrüňde fakat Hazreti Hubeyb radıyallahu anh'ın ruhunun hoşluğundan sürümde bolsa, bir 10 daqiqa şoňa wagt goýdyk. Allah Taala Hazreti Hubeyb we Hazreti Said ibn Amr radıyallahu anh'tan razi bolup, ruhlaryny şad etsin, şaddyrdym inşallah. Imma 57-nji ýaşda Safar aýynda geçen hefteki wakadan soňram Rasulullah jana ondan bir agyrrak waka düşüpdir müteessifana. Men adına Seriyetul Qurra diýilýär. Tarihte tamam tarihlerde sebit bolan görürüň.
geçen hefteki urrun ýalymyny ulamalar kitaplarına ýazarlaryna gözleriniň ýaşlary bilen kagızlary myjyk eden gurrunlarynyň. Bay öwürläp kenara çekilip gözlerini sübürip burullarının gözlerinin aktırıp ýazan gurrunlarynyň. Seriyetul Qurra qarilaň iýerilen gurrunu diýilýän bir gurrun. Faciatul Qurra, faciat bi'r maun diýilýän gurrun. Gawj edip kulak asyn. وفي نفس الشهر الذي وقعت فيه فاجعة الرجيع وقعت فاجعة أشد وأفظع من الأولى. Geçen hefteki urrun Peygamberimiz 57-nji ýaşda Safar aýda bolupdy. Hut şu aýyň içinde bir kafir adam Ebu Bura diýen adam gelipdir. Resulullah janyny oňa musulman bolýupdyr, o da bolmandyr. Ýöne ol aýdypdyr. Sen men ýanymdan kän qari mollalaňdan iyi ber diýipdir. Nejd diýen ýurda baraýly, şu taýynyň adamlaryň dinini çağırsyn, belkim musulman bolup da sen diniň ýerine düşsün diýip ol adam Resulullah'a şo kefaýdypdir. Aham Peygamber jan aýdypdyr: "Inni akhafu aleyhim ahle Nejdin." Men sahabalam iyi versem Nejd ýurdun adamlarynyň gorkýan diýipdir. Sahabalam gabap öldüräsele näme deýin men diýipdir. Onna ol Ebu Bura aýdypdyr: "Sen korkma" diýipdir. Men gaptallaryndan gideýin, men bulary arka emin bolup alyp gideýin, sen sahabalaňa degdirmäýin diýipdir. Aham Peygamberimiz 70 qarisin saýlap, ilmde öwde, Qur'an-ı Kerim'de ökde, gijeler namaz okuyan, günnüzlerde çeşmelerden su getirip, mescidin önüne koyup, bir neçesi odun yığnap, odunu satıp, şol mescidin eyvanındaki gariplara sadaka verip, şehittirip, Resulullah canın halis mescidine ve özünden terbiyet taf veren öz mollalarından, qarilarından 70 nefer saylap, Ebu Bura bilen Nejd diýen ýurda gaşyn iýertdir Resulullah can. فساروا حتى نزلوا بئر معونة. Aham yolla Mauna diýen bir quýuň maşyna, bular 70 nefer Ebu Bura da bar, o da kafir häzir. Şo taýda düşüpdirler. Aham bular Haram ibn Milhan diýen sahaba, Hazreti Enes'in daýysy. Şoňa diýipdirler, biz ştada durduk. Sen bar şu taýfaň başyna Resulullah'ın namasyny kököz bir gellik diýip aýdaga diýipdir. Olaň öýdi bärräkde quýuň maşynyna düşüpdirler. Aham Hazreti Haram ibn Milhan radıyallahu anh, Haram bir manasy hormat diýdi. Haram ibn Milhan naman alyp ýeköjedi, şo taýfaň içine girip Adullah Amir ibn Tufayl diýen bir aňyrdyr nijit şeytan adama barıp aýdypdyr. Men nipdir Resulullah Resulü diýipdir. Muhammed Peygamberiň iýeren adamsy aleyhissalatu vesselam nebiden namas diýipdir. Namany eline almany, ýüdügödün gözlemäni, hiç täwil almany aňyrsyndan birini eşaretdir öldürüşün diýipdir. O ham aňyrdan kafirin meýri, Hazreti Haram ibn Milhan habarda ýok, arkasyndan naýdan çomdurup, Hazreti Haram ibn Milhanyň dor gursagyndan naýdan uzy çykyp duruverdi. فلما أنفذها ورأى الدم قال حرام الله أكبر فزت ورب الكعبة. فاستقبل هذا الصحابي الجليل رضي الله عنه الدم النازف بيديه ثم صبه على رأسه ووجهه. وهم قرصوغنن birden naýda çykyverdir, arkasından vurulup. O hem Hazreti Haram ibn Milhan beğenip, kızıl tapan yanak bolup, kümüş tapan yanak bolup, bir kan näme diýip, ýüdügüne çalıp, kellesine koyup, fuztu ve rabbil Kabe, Allah bilen ant borsam, hoşbaht boldum men, gönennim men deyip, kan sefela verttir kellesine gaşyn. Bärden gören adam akıllan çaşypdyr diýjek de hamana. Halysy akly ýerine, fuztu ve rabbil Kabe, Allah bilen ant borsam men, gönennim deyip, kan kellesinden ýüzünden koyup verttir. Ýanky sahaba. Aham, ol kafir barıp, bir neçe taýfalara ýörüň üýşeýliň,
70 neferin hemmesini gyraylyň diýipdir. Oham ol adam men Resulullah'a, men Muhammed'e, Peygamber'e men özüm arka bolaryn, özüm kömekleşerin, zat diýdirmerin diýip ol eliniň elini etjek bolupdyr. On kefin kulak asmany 3 taýfa bolup Raiyye diýip, Zekwan diýip, Usayye diýip 3 taýfa üýüşüp kän millet bolup ol 69 sahabaňda daşyny alyp olary ýeki öldürmäne dürtdirler. Şehit etipdirler. فقاتلوا حتى قتلوا عن آخرهم إلا كعب فإنه ارتس من بين القتلى. Hemmesini öldürüpdirler. Birce sahaba galypdyr, o da öldü diýip äpbertdirler, çalaja jany barmyşdy. Aham bular ölmäkäle göltele ýeki hemmesi ulqan bir jeň bolupdy, bilen hiç amadygy ýok. Dinli parýala. Hemmesi 70'si qari mollamışdy hemmesi. Aham bular dua edipdirler. Allahümme inna la necidu men yuballigu rasulaka anna as-salama gayrak fa aqri'uhu minna as-salama. Ey bar Hudaya, bizi Resulullah can dinni iýberdi. Resulullah'ın habary ýok. Bizi bir ýagdaýa düşüpdüz. Bir ýagdaýa düşüşimiz bizi iýbermedi Resulullah can. Ey bar Hudaya, bir taraftan Resulullah'a salam aýt we biziň düşüpdiren ýagdaýlarymyzda şoňa Resulullah'a bildir diýipdirler. Aham hemmesi şehit bolandan soňra ruhlary Allah Taala'dan diläpdir. Allahümme bellig anna qawmana anna qad laqinaka faradina anka wa radita anna. Kur'an haşi. Şunu ayet etip Allah iyi veripdir, sonra nesk edipdir, Kur'an'dan yani Hudaý hükmetipdir, çıkarıpdırma. O adına mensuh diýip diýerler. Olar ruhlary Hudaýdan diläpdir. Ey bar Hudaýa, biziň kawmymy eşitdir, biz hemmemiz cennete girerligimiz diýipdir. Hudaý bizden razy bolu we biz de Hudaýdan razy bolanymyzy o adamdy eşitdirewer diýipdir. 70'siniň de içerisi baha. 70'siniň de oglany şowy baha. 70'siniň de inatçasy baha. 70'siniň de zindygisi baha. 70'si mollaha. 70'si qariýmişdika. 70'si Medineliha. 70'si Resulullah'ın şagirdiha. Bir iki nefer varmış. Şol 70'in diýelerini, atlaryny bakmany beýlek gidipdirler. Olar da ahyrky wagtlaryna habarlar bolup, olar da şodurşuna gelip, dofulup içine giyiripdirler. Biz de ya öler ya qalar şehit boljak diýip, olaňda birini esir etipdirler, birini öldüripdirler. Bir şu esir bolan soňram azad edip Medine Munawwaraga iberilipdir. 70 neferin içinden bir aşağı alypdyr. We bir de o çalajaly bolan soňram jany girip bir şu ikisi galypdyr da. فلما جاءه الخبر قام صلى الله عليه وسلم فحمد الله تعالى وأثنى عليه. Aham Resulullah jana Cibrail ferişte haber getiripdir. Sahabalar hemmet şehit bolly qarylaň diýip. Aham Resulullah jan gözlerinden ýaş akyp minbere çykyp sahabalaryny üýşürip elhamdülillah diýip Hudaýa hamd aýtmana başladyr. Hudaýa hamd aýdyp ýylynden aýdypdyr: ey sahabalarym, inna ihwanakum qad laqul müşrikina wa qataluhum. Ýolda kafirler olan daşyny gabap hemmesini öldürdüler diýipdir. Tamam sahabalar hemmesi Allah'dan diledile. Hudaýa biziň oba garamyzy eşitdir. Biziň hemmemiz şehit bolduk, cennete girdik we bizden Hudaý razy boldy we biz de Hudaýdan razy bolduk diýip. Aham Resulullah aýdypdyr. Şol 70 nefer 68'da. Şol 70 neferin tarafından men namaýanda bolup aýdýan. Men Muhammed Peygamber şolun Resulü we namaýandasy bolup aýdýan, şolun hemmesi cennete girdi diýip, dogan garyndaşyna Hudaýyň aýdanyny aýdypdyr, o hem göňüllik aýdypdyr da. Aham Resulullah'ın hadimi Hazreti Enes aýdýa, Resulullah jany men görmedim, uzak narahat bolsam şu 70 qarysyny narahat bolşýanyk ömrümde görmedim diýipdir. Hazreti İbn Abbas aýdýa, qanata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehran mutatabi'an fi'z-zuhri wal-'asri wal-maghrib wal-'işa ve salati-s-subh yad'u ala ahya' min bani Salim ve yu'minu man khalfahu. Kaza fi Sunan Abi Davud. Resulullah jan narahat bolup 5 wagt namazyň içinde dua kunud okyp, 5 wagt namazyň içinde ellerini öterip
ey bar Hudaýa şo men 70 qarymy öldüren adamlar dargatşalary, şolara lanet bolsun, iki dünýesi biwat bolsun diýip imam wagtyna namazyň içinde kol göterip qygyryp dua ederdi we sahabalaryna amin diýdirerdi diýipdir. Bir aylap 5 wagt namazyň içinde dua kunud okyp 5 wagt namazyň içinde de şolara beddua etdi diýipdir. Şu 3 taýfa bolup men 70 qari sahabalarym şehit etdiler diýip Resulullah jan 5 wagt namazda da dua kunud okyp şolar dargasyn. Hudaýa şoly helak bolsun. Hudaýa men dadyma ýetiş. Hudaýa şolar dargat diýip 5 wagt namazda da okyp bir ay soňra Jibril ferişte asmandan gelip Resulullah ýanky hoş habar berip hemme cennetde zat diýen habar berenni Resulullah jan dua kunudun goýupdyr. Yoksa 5 wagtda da okyp şolary tamam beddua edip hem galylaryny göwüllik hem özüniň mübarek ýüregi ýanyp Resulullah jan bir aylap şolary dua etip gitdir, beddua edip. Ey mümin musulman dogallar. Seriyetul Qurra diýilýän gurrunşy. İçinde bir 3 ders var. Biter olqan derslerden. Awqulagasyň mundan soňra bir Resulullah'ın zindigi namasynyň gurrungyna girseme men bir gurrungdan ýöne geçdigim boljak. Hudaý peýgamberiň isteýäne ol däl. Mun gurrungyny aýdyp ýene Resulullah'ın zindigi namasyna girsem-de ýol galjak gurrung. Şu gurrungyň içinde 3 tane olqan ders var. İnşallah her gaýtyn 4-5 dagygaň içinde aýdyp tamam ederin inşallah. Awwalky qaýym bilmeli dersimi Peýgamberimiz aýdypdyr. Qawqulagasyň 3 ders welim ulqan ders. Çynnan altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly, gyzylyň suwy bilen ýazyp goýmaly derslerden. Peýgamberimiz aýdypdyr: "Mad dunya fil ahireti illa kema yec'alu ahadukum isba'ahu fil yemmi falyanzur bima yarja." Hadisun sahih rawahu imam Muslim. Resulullah aýdypdyr. Şu dünýe bilen beheşti size misal guraýyn diýipdir. Şu dünýäň bir adam tamam gülüp geçirse, hoş geçirse şu dünýäni. Şoň misaly edil bir adam barmagyny derýak batyran ýaly, bir adam barmagyny derýak batyryp çykarsa, barmagyna ne miktar öl deger. O şu deryadan ne miktar su kemeler diýipdir. Şoň barmagyny näki öl, edil tamam dünýäň içindäki hoşluklar ýaly, we galan deryada jennetiň içindäki hoşluklar ýaly. Aýa deňmä ikisi diýipdir. Barmagy degenji öl zat dünýäň hoşlugy ýaly, we aňyrda derýäň galan suwlarda ahiretiň jennetiň hoşlugy ýaly diýipdir. Şoňa näme gerek? Muhammed peýgamberiň aýdan kepşi aleyhissalatu vesselam imanyň gurrunşy. Sahabalar şoňa peýgamberiň şagirdleri itiqany sünkü bilen şu gurrunly anan ýanmışdyklar. Tamam vücudu bilen anan ýanmışdyklar. Ey musulman dost, ey hajaga, ey ýaşuly, ey jawan dost, on aýdyp duran kefini weýän sahabaň gany görüp gyzyl tafan ýaly diýip kellesini goýup ey men fuztu diýipdir. Fuztu diýdigi arap dilinde bir adam 10 ýyl, 5 ýyl, 20 ýyl zähmet çekip gijesin günnüýt edip ahir imtihanda netijede piruz bolsa, şonu araplar fuztu diýär. Men piruz boldum diýdigi. Muwaffaq boldum diýdigi. Netije aldım diýdigi. Onu gördi. Gursagyndan çykyp duran gany görüp, fuztu men piruz boldum. Men gönüllüm diýip gany kellesini goýup hoş bolup, ýani ahir maksadyma ýetdim diýip فزت ورب الكعبة ديان كيف هدرت علي مرتضى أيضا كيف شو هدرت علي مرتضى والآخر شهيد بولنا ابن ملجم ديان بيت بحطون شهيد دينا قلش كلتنا ديغين وقتنا فزت ورب الكعبة ديبتر هدر يانق صحابة أيضا كيف الله بلن أنت بولتن من قنن نم ديبتر يعني بر أمر دحمت شكتك آخر مقصدمız شدي نتيجة همذا يتك ديبتر بر إنام ذنقان تقبطان مرفك ديبتر فزت ورب الكعبة وربلن إيمانlarını oğlun şoğun epperiptu, öyün epperiptu, zindigisin epperiptu, tamam canını epperiptu, onu da men gününüm diyoti, ahirete imanı var. Cennete imanı var. Fikra, tamam ahiret demiştik, mazdal şoğuna yettik deyip de inni öldük, tamam hoş oluyorti. İnhe, şu barada bir görürüm, Hazreti Abdullah ibn Mesud aydıptır da bir vaxtta, qav düşünmeli görürüm.
Ey adamlar diýipdir. Men siziň içiňizde bir neçe adamlar tanıyan diýipdir. Sahabalardan yani Resulullah'ın şagirdlerinin namazda kan okuýa, arada da kan tutýa diýipdir. Ýöne sahabalardan derecesi hey were etekde diýipdir. Gaýtay deyin. Ey adamla diýipdir, siziň içiňizde de bir adamla ba sadaka da kan berýär, arada da kan tutýa, nefil namaz okuýa, giýje unnida aglap namazlar okuýa. Onda da şu sahabalara hiç yetmeýär derecesi diýipdir. Oham maňa aýdypdyrlar, näme diýip beýle welýär diýipdirler. Abdullah ibn Mesud Resulullah'ın sahabasy ha. Al soňrakylara aýdypdyr. Näme diýip beýle welýär diýerlerini Abdullah ibn Mesud aýdypdyr. Kanu azhada fi'd dunya ve argaba fi'l ahireti minkum. Ol sahabalyň ibadat edip du göz cennetde ahiretde Hudaýa sataşmakda diýipdir. Emma inniki adam tamam pikri zikri ibadetin içinde kadar dünyanın içinde diýipdir. Asıl qabil mukayese değerliptir. Gurrun ara salar ya Allah diýipdir. Şu zamanın adamlarını deňek görşoni, bir sofişan, zikirde oturan, ibadette oturan adama deňek gör, qan nur killisine goýup, gyzyl tafany ýalydy onu. Hey gününnüm men diýip, döwrüne kafirler aňalypdyr, akyllan çaşypdyr diýipdir. Gurtogundan qan jompurlap çykyp ötüp gününnüm diýip ötüp adam diýipdirler. Şon kefi bilen döwrüne kilen bir neçe hatta musulman bolupdyr soňra. Bilen ütümli kefini, bilen içinden aňryňdan bäriňden geçip barýan keplerini, hine hilli welýär diýip giýje ýatarlaryna dagda işlerinden geçip, şoň içinden qan çykyp men gününnüm diýip aýtdy, näzir şeýle welýär diýip Resulullah'ın ýanyna barıp çökeç musulman bolupdyr şoň bir neçe. Şol Haram ibn Milhan radıyallahu anhu şehit bolanlaryň gözi bilen gören adamlardan. Bulan imanlaryny görün, Resulullah'ın aýdan sözi var. Bir adam barmagyny derýäk batyryp çykarsa, dünýäň hoşlugy faç barmagynyň daşyndaky öl zat, emma derýäň içindäki şu mowç vurup duran, tolkun vurup duran derýäň içindäki hamana o da beheştiň hoşlugy diýipdir. Eneşler Resulullah'ın aýdan sözi, öz imanymyzyny mehke vurup göreýliň, daşa vurup göreýliň nähili biziň imanymyz. Nähili ahirete göz tikişimiz, özüme we siz dogullama hakykat nasihat diýip aýdýan. Şular Resulullah jandan gelýän, akça gelýän de ders we senetli wurluňlar. Emma ikilenji ders almaly zat. Şular naýda gursaklarynyň geçen wagtynda men hoş piruz boldum, gönünnüm diye belli welýär bila. Wagt özlerinden daşyna aýlanyp kazan bamy, aradadan bergin bamy, namazdan bergin bamy diýip hesaplary amada bolmaly. Ah men janyma çykdy, ýoksa namazymdan kan kaza galypdy diýip diýilenerdiler. Ha men öllüme oý, ol dünýäne urruna çyp bermäli. Ha men öllüme oý, ha namazdan bir heft, aradadan bir heften galypdy da men diýip onu aýdan akla. Bular belli bolýar, hesap kitaplary hemişe tekmilmişdik. Ey musulman, hey ajaga, ey yaşlı, musulman dost, jawan dost, bu aýdyp bilen gürlüňlerini welde bilen. Naqat bile teýýarlyklary barmyşdyk. Neýzan göre qany gönünnüm diye. Bergimiz bolsa, parzyň içinden bergimiz bolsa, teýýarlaýlyň. Namazdan, arazadan, zekatdan, hajdan, diniň sütülleri bolup duran zatdan amada bolup durmalydyr adam. Birje bir gurrun aýdyn bardy, oňam üçlenji derse baraýyn. Hakykat ballan süýji we ballan meter derkleri şifa gurrunlar ders alyp bilseň, ey musulman dost. Ulamalar aýdýar şu gurruny. Qur'andan çykaryp, Resulullah'ın sözünden çykaryp ulamalar aýdypdyr. Ulamalyň sözünden çykarylyp da siziň hyzmatyňyza ýetirilip otdy. Gadryny bil bu gurrunlaň. ومقت النفس في ذات الله تعالى من صفات الصديقين. Şundan başlaşı wurduňy. Adam özüni Hudaýynyň arasynda şu dünýede ka hesaba salmak, iň derejeseli olan adamlary kim diýerler? Peýgamberler. Onuň etebinde siddiqiller diýerler. Adam özüni hesaba salyp we men kazandan nähil qam, aradan nähil qam, oňa bergimden nähil qam, bir neferiň hakyny ýedimmi qam, Hudaýyň ýanyna tutulormy qam diýip birje dagygaň içinde özüni hesaplasa,
Şol adam Hudaýa bir ýakyn bolar. Sıddyqyň guruhundan bolar, peýgamberin etegindäki derece ha. Yadnu bihi al-abdu min Allah Taala az'afa ma yadnu bil amal. Kan hacılardan, umralardan, aradalardan, namazlardan ýanky bir dagygada öwet düşýär dipdir. Ola kan gurunlar haşla. Adam hiç de hesap kitabını bilmeyeni, kazası bilen ne işi yok, bergisi bilen ne işi yok, yani umra denmelip, namaz okuyan olup, arada tutan olup, puş değil ha bula. Ondan bir dakika oturup ödün hesap kitabı salta hemmetinden qawda. Ayallığının hak zatı nahilli kam, erkekliğinin hakkı nahilli kam, ustad şagirdimin hakkı nahilli kam, namaz borcum nahilli kam, arada borcum nahilli kam, zekat borcum nahilli kam deyip bir oturup pikir etmeli. Kan ibadatlardan qaw deyipdir. Özümüz hesaba salaylyk. Şunu akşamdan başlayalım. Birci daqiqanın içinde adam özüne hesap kitabı salıp bilýär. Kan wagt gerekler. Meger tukanymyzdan çyryp, bazarymyzdan çyryp hesap kitabı alıp, kellemiz agyr gitmeýärmi? Ustad şagird ya bir tukanyň içinde hem kar ya şerik ya şagirdiň hesap kitabyndan çyryp, bir hefti bir aylap iş oluny, onu da ýadalman geçirilmeýärmi şonu? Bulary görün, özlerini hesap kitabı salýanmışdykle, gursaklaryndan neýdi geçen moýny günündüm diýip gygryp otýarlar. Yani belli weliye bergilerini tamam geçiripdirler. Özlerini saf mesafe etipdirler. Ahirki derste Resulullah canın üstüne geleyliň. Gözümüzün nurunyň üstüne geleyliň. Yetimlikden Allah Taala'nın terbiyet beren adamsynyň üstüne geleyliň. Tamam peygamberlaryň täziniň üstüne geleyliň. Tamam ewliýalaryň reisiniň üstüne geleyliň. Tamam ulamalaryň başlarynyň üstüne geleyliň. Özüniň ilmini amal etýärleň reisiniň üstüne geleyliň gurduňy. 70 tane özüniň sahabasy birden qyrylmaly. Olaň oglaň şonu näme diýmen Resulullah can? Olaň enatyna näme diýmen? Bir hefte, iki hefte ol 10 tane sahabat şehit gitdi. Bir de 70 tane 80 sahaba. 70'si Medineli, 70'si öz şagirdi, 70'si öz mollafy, 70'si öz qarisi, 70'siniň içerisinde Resulullah'ın agdyny göddeşipdi. 70'siniň içerisinde Resulullah'ın wezawati, münafıkla göddeşwati, indi näme diýer maňa diýip. Yahudiyle göddeşwati. Bitin yerin gibi beşeriyet göddeşwati, Muhammed näme jogap berer? Asman göddeşwati. Muhammedur Resulullah näme derşin bar haberini diýip. Näme etdi Resulullah can? Minbere çykyp gözlerinden ýaş aktyryp, Hudaýa tamam ýagdaýda şükürler bolsun ey sahabalarym, dogullaňyz şehit boldy diýipdir. Resulullah janyň eden ýagdaýlar şu. Bir adam kullu ömründäki musibatinin hemmesini üýşürse-de, şu bir ýagdaýy ýetermeý. 70 tane sahabasy hemmesini dinni biýerip, jeň ýok, wurş ýok, dawa ýok, şuduşny ýolly puçy hiç şehit bolup gitmeli. Şeýdek bir adama musibat ýetişenlermi gaým beşeriýetiň taryhynyň içinde ýetişen nädir? Hiç ýetişen nädir? Hiç bolan nädir şeýdek? Emma Resulullah janyň zindigisiniň bir guşajyny bolan ýagdaýda. Emirul Enbiya bolan, Sultanul Ewliya bolan Resulullah can min saadati ibni Adam ridahu bima qadallahu Taala. Ravahul İmam Ahmed ve Tirmizi. Resulullah can aýdypdyr, bir adamyň dünýe we ahir hoşbahtlygyny biljek bolsaň, Allah Taala şoňa näme ýazanmyrsa şoňa razy bolar. Şol adam hoşbahtlygynyň alamaty diýipdir. Resulullah janyň özi razylyň başy dämi. Bir mübarek gurrun aýdypdyr, gaýta aýdaýyn. Min saadati ibni Adam ridahu bima qadallahu Taala lahu. Ravahul İmam Tirmizi ve İmam Ahmed. Bir adamyň hoşbahtlygynyň alamatyny biljek bolsaňyz, şol adam Hudaýyň ýazan zadyna razydyr diýipdir. Ay hikmeti vardır. Hükmen hayrım için nedir? Hükmen ahiret derejemdir. Ay Allah qawsyny biler. Allah'ın aydan bolmalydyr. Allah'dan gelen gülüň ýyşy vardır. Hudaý Taala menden beter maňa salammaty näjire bolardy. Ay Hudaýa heme ýagdaýda şükürjan Allah diýip duran bolsa, şol adam hoşbaht diýipdir. Resulullah jany şikifi bilen biri terbiyet beripdir. Öýde de amal etýärleň başy bolupdyr. Näjire musibatlar ýetişdiňka gözlerinden ýaş aktyryp minberiň üstüne çykyp Hudaýa şükür bolsun diýmişdik. Allah Taala iman awrydan aýyrmasyn inşallah.
Hudaý Taala özüniň we dostlarynyň mehabbetinden aýyrmasyn inşallah. İnşallah indiki hefteden Resulullah janyň 57-nji ýaşda bolan wakalarynyň ýygyny hyzmatyna da ýetirersin inşallah. Bir alhan 3 kul huwallah Suriye Falaq we Nas hoş biýrün watanymyza doga edip ötülen ruhyna bagş eder inşallah. Okuýber. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أباخون إلهي آمين كم اشتفى إلهي آمين آمين يا مجيب الدعوات إلهي آمين قبول إن شاء الله ختم قرآن لروا ختم تسبيح لروا مريض مذا دغاد من اللي ابتلى إلهي آمين إيلون وطن مذا دغاد به içeride daşarda kulağa siyerler İlahi amin. Tamam müşkilli doğalla. İlahi amin. İçerilerde ağzı birliğe dua ediyor. İlahi amin. Mescit medreseler yürüyüp dursun. Dinimiz dünyamız abat bolsun. Parahatçılık emniyet bolsun. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat. Kabullar inşallah. Allah Teala'dan her umid vardır. İlahi amin. Amin ya mucib. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Barakallah. Yoldaşlarını da yardımdan çıkarma.